gymmat ýagşydyr. Söwdügerlik kılıp bazara gideninin alsaň dediği gatym gymmat ýagşydyr. Hatym bolup günne gyzyl berenden köňüllü edilen ümmet ýagşydyr. Bir mert ýagşy muhannesiň güdünden, tegeş gün sanjar ganym gödünden, her kim tapylmasa aýdan sözünden diňe münkür bolan ýerit ýagşydyr. Haýr işin terk edip betiş aýylanyn, dost bolup dostundan saryn gizläninden, Hudaany unutup yalan sözlerinden lakin lal oturup dammak ýagşydyr. Kadir eýem, jismimiz bar edin, biýakyllyr hakişine ar edin, bimahal salınğın bozuk köprüden cehennem üstünne sırat ýagşydyr. 5 wagty bir jaýkyl, musulman bolsaň. Bilip ahir ýetin gamyny iýseň, zanyň barlygyna haýyr gadansaň, rahat ýatjak geriň kümmet ýagşydyr. Söz magnyty çykar bir ýagşy zaýdyn. Bihabarlar aýra düşer Hudaýdan, 5 wagty bilmegen bihabar baýdan, ersiz pirsiz Allah'la arvat ýagşydyr. Magtym boly. Gördüň ýagşy ýamany. Yalan şeýniň bolmaz anti imany, bir ak öýe barsaň almaz mihmany, her kimiň öz ýyly ummat ýagşydyr.